Bismillahirrahmanirrahim. Hurmatly musulman bir toğanlar. Allah subhanahu wa taala bul dünyada har biribizge ömür bergen. Ömürdün içinde bir-biribizge bolgon süyü bergen. Oşo süyülördün eң uluğu qaysı dese enenin balaga bolgon süyüsü bolat eken. Balası kuvansa koşo kuvanat, balası kaygırsa koşo kaygırat eken. Ene degen balany hiç wagtda başka kişi menen almaştırbayt, uşunu hiç wagtda esibizden çıgarbaylı hormatly bir toğan. Eger sen bir akça tıyın tapkan bolsoň, oşonu senin süýgen jubayıň, senin baldaryň oşoga bir nerse alyp ber, giyim geçek alyp ber, oşoga bizge produkt alyp ber deyt. Birok eneň baykuş, balam, oşonu üý bileňdi bak, senin gursaň toýup turgany, menin toýup turganym deyt. Eger sen bir çoň üý sala turgan bolsoň, süýgen jaryň, senin baldaryň oşo jerge çoğu jaşaýbysat eke deyt. Birok eneň baykuş, men oşo kepey üýümde jaşaý bereýin, seni görgön saýyn men baktylymyň bala degen bul ene gana aýtylat eken hormatly toğan. Seni sen bolgondugyň üçin süýgen bul jalgyz ene eken, oşonu unutbaýly. Başka bir menen eneleribizdi almaşdyryp albaýly hormatly bir toğan. Bir Arap alymy uşunday bayandardy köp aýtyp, internet alkuru taratkanda dünýödön 1000 degen gattar gelet eken. Oşol Arap kişi alym aýtat, maga 1000 degen gattardyň içinden eň tasirlentken, eň meni gıylatkan bir gat boldu. Al gat uşunday çele deyt. Bir bala jalgyz boy ene balasyn tarbiyalagan eken. Tarbiyalap balası oşenti 17-18ge çıkıp jigit bolgonda apası menen bir söz geliş albay, şaytan azgırıp, men saga görsötem dep giyim geçegin, alıp alıp durup çet mamleketke getip kalıptır. Katta bala uşentip жазып atat, çet mamleketke getip kaldım elem. 3 yıl oşonu yerdem senip, oşonu yerdip görüp, atam apamdan takır kabar algan jokmun. Hiç bir süýleşgönde jokmun. Anan arganday baldarym menen, dostlarım menen oyun gülküde jürdüm. Bir gün internette açıp oturup bayağı Arap alymdyn sabagy çıkıp kalat. Oşonu karap görsöm ene tuğrarı aytılıptır. Oşu enenin ordu, Allah Taala enege kanday mani bergen, şariatыбыз kanday mani bergen degenderdi ogup, munun sezimine tasir berip, jürögü oşol jerden opkolju bıylap, koy eneme barayın, men it bolupmun dep, bardyk giyim geçesin çoğultup, anan özünün mamleketine kaytıp gelet. Geletkanımda men çoňoýgon kıştaka geletkanımda jaş bala gündör göz aldıma elesтерип gelatdy. Geber uçurlarda tün üçünde tentek balalem, göçögö çurkap çıkkanımda apam koşa çıkıp, balam tün üçünde korkup kalasın dep beti başıman öpkülöp girgizgeni, balam dep meni gündö çekemden öp, mektepke jönötkönü, balam dep janıma oturup al tamak bergeni, bardygy göz aldıma elesтерип, eneke epdep jetsem saga hiç wagtda kayaş aýtpaýym dep uşuntep özüme söz berip kıştagıma geldim. Kıştagıma gelip durup uşunda aralap gelatkanımda meni tanıgan adamlardan bardy üst-üstüne çoğulup gelip, kayakta jürösüň, dayının bilinbeyt, jalgyz eneň seni güttü, eneňden arty gaýrly bolsun degen söz tuktum da üstümön kaynak suwuny kuyup ýegendey boldum. Oşentip şaldırap basılıp men çoňoýgon üýge geldim. Üýge gelsem üýdün içi hiç görüp bolbogonday taptaza tazalangan eken. Anan özümdün çoňoýgon bölmeme girsem, tekçelerde menin oşo giçiki nariste gezimden berki giyimlerimdin bardygyn juup ütüktöp apakem tizip koygon eken. Barıp giyimlerdi kuçaktap, apake senin kadırыңды bilbedim dep iýlap atkanymda bu giyimlerden arasından bir barak kulap düştü. Açıp okusam apamdın gat eken. Aylanayın balam, sen meni taşlap kettin. Seni 3 yıl boyu güttüm, bir jolu telefon çalbadın, sen üçün oğrulu oldum, sen üçün mına ölüm töşögünde jatan balam, seni dağı dele gütöm, bir günü Allah Taala jüröňe ınsap salar, maga gelersin, oşo gelgen gündü gütüp atam, birok ömürüm akırlaşdy okşoýt. Eger sen gelgençe men bul dünýede jok bolup kala turgan bolsam, seni bosogumda tosup albagan bolsam, balam meni geçirip koy dep жазgan eken deyt. Urmatly bir toğan, oşo gatty okup alıp durup, uşunday tozok otuna köýgönдөй boldum. Emiyim ne kılam, kantip Allah'ın razılıgına jetem, men bolgon mümkünçülükti koy berdim dep uşentip kat жазıptır deyt. Urmatly bir toğan emi bul nerselerden har biribis oýlanaly. Ene atası var jaştar, silerge gaýrlarybız. Ene atany başka bir menen almaştırybagla, enenin jürögü degen siler menen goşo kaçan bolsa tübölüktü siler menen goşo ekenini unutpaýly. Bardyňar eneňerden, ataňardan duwasyny algyla, baktylуу bolasyňar.